Inneş-şeýtane lekum aduwwun fettehizuhu aduwwa. Bişek şeýtan size duşman diýýär Allah Taala. Fettehizuhu aduwwa. Şony siz duşman tutunyň diýipdir. Şeýtan diýenler kim? Bir bir iblis bar, jynlardan başlyklary, ol Adam aleyhisselam secde etmäpdir. O jynlardan nagadar ha jamaat bar biziňkili ýalak. Wa enna minnel muslimuna we minnel kasitun diýe sure jinde gelýär. Jynlaryň öz dilinden bizde musulmanlar-da bar, gaýry musulmanlar-da bar diýipdir, ýagny bizlerden. Hudaýa teslim bolup berenler-de bar, dogry imanly adamlar-da bar, imansyz adamlar-da bar diýipdir şolar. Jynlar-da şu form biziňki ýalak, olar-da jamaat jamaat. O jynlary, o şeýtany ki Hudaý Tagala Inneş-şeýtane lekum adu, şu şeýtan size duşman, fettehizuhu aduwwa diýýär, siz duşman tutsaňyz biz ona göremzok. O fakat weswese etýär. Ýöne başga bir şeýtan bar, şu şeýtana beter habardar bolmaly. O haýsy şeýtan? Ol ynsanlaň şeýtanlary. Ynsanlaň şeýtanlary bar. We kezalike ja'alna likulli nebiyyin aduwwan min şeýatinil insi wal jin. Ynsanlaň-da şeýtanlary bar diýýär Kuranda, jynlaň-da şeýtanlary bar diýýär. Şu şeýtanlary Allah Taala duşman tutunyň diýýär. Ýaňky sure Wan-Nasda gelýär ahym. Min şerril waswasil hannas ellezî Ýuweswisu fi sudurin nas ol şeýtan eke näme? Ýüregi weswese etýär kimlerden? Minel jinneti wen nas. Jynlardan ma şeýtan wen nas adamlardan ma diýipdir Hudaý Tagala. Şu adamyň şeýtanlary bar. Arada ýaňky ol Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyhiň filminde men bir bölejigini gördüm. Oň şonda ol Bohlula biri sen şeýtany gördüňmi diýýär da oňa. O da gördüm diýýär. Ha. Sen görjekmi diýýär oňa. Men görjek diýýär. Bak aýnadan özüň gör diýýär, sen şeýtan sen diýýär oňa. Şeýtan görjek bolsaň sen özüň gör diýipdir da oňa. Şeýtan adamlaň şeýtany kim? Şatana diýdigi bauda Allaň rahmatyndan daş. Bi namaz gezip bir adam, namazy masgara edip bir adam, sakgaly masgara edip bir adam, hijaby masgara edip bir adam. Ekerden urduryp bir adam, jaz urduryp bir adam, ýene bir zat. Şu küllen haram bilen atdy suratynda ýaşap beren adam Kuranyň täbirini şoňa şeýtan diýerler. Allah Teala şony aýtýar, inne şeýtane lekum adu. Ol iblis ke duşman, jynlaň şeýtanlar şu şeýtanlar da biziň aramyzda bar. Şony fettehiduhu aduwa, siz de şony duşman tutunyň diýipdir. Hudaý üçin ynsanlar bilen muhabbet etmeli. Uçun Hudaýa görä bolmadyk derekli şolar bilen näme bolýar? Duşmanlyk etme bolýar. Ýogsam din saklap bolmaýar, ýogsam iman saklap bolmaýar, ýogsam Kurana görä ýaşap bolmaýar musulman doganym. Hudaýlykly adamlar bilen gatnaşmaklyk, oturyşmaklyk, turuşmaklyk seni Hudaýa ýakynlatýar. Hudaýsyz adam, bidin adam, binamaz adam, bethejap adam, bidin hanawada bilen gatnaşmaklykda biz näme etýär? Hudaýdan daşaltýar ýani. Otam şo taýdan şu Allah Taalanyň aýtýanyny biz öz zindigimizde raýat etmeklik gerek. Hudaý üçin muhabbet etmeklik gerek. Hudaý üçin muhabbet, Hudaý üçin dost diýeňde, bu bärdäki ki muşahhas bir zat ki. Şu telewizionyň üstünden, fezaý mejazyň üstünden rahatjak ýahudileň filmini, mesihileň filmini, çini kafirleň filmlerini, hindu kafirleň filmlerini musulman rahatjak oturyp gözläp hanum bilen hanybada bilen Dogry şu şeýtany dost tutunmaklyk şo. Şu şeýtan şo, hiç şek ýok şoňa. Inne şeýtane lekum aduun, bişek şeýtan siz üçin duşman. Fettehiduhu aduwa, siz şony duşman tutunyň. Duşman tutunmaly. Gynansakda bu gün ozby hanabada bolupdyr. Telewizion haram däl. Fezaý mejazi de haram däl. Emma halaly da bar, haramy da bar. Şoň halal ýerine baryp, haram ýerine göwräni çekmeli. Innema yed'u hizbehu liyekunu min ashabis sa'ir. Bişek şu şeýtanyň jemaaty şu şundan çim alada etýär diýä. Liyekunu min ashabis sa'ir. Taky cehennemi bolmadyň üçin diýä çagyrypdy diýä. Bize şu cehenneme garşy diýä. Sen wagty bir şu bir kanala girseň mulhitleňkä ýene bir zadyňka sen oň aýtýan zadyna agahyň ýok. Hotbuga zehinde şobahat döräp, hotbuga şoňa garşy meýil etýärsiň. Wagty ki filmhaý mubtezel guruha ýa kanala ýa jamatyň içine girseň, sen indi hiç şuňa şek etme ki sen şolaň arasynda şikar bolupda, eger toba etseňde nagadar ha wagt seň mähiläňde şoňa meňzeş zatlar dolanypda näme etýär bilýäň adamzada ezýet berýär ýani. دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمه می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 83 93 از طریق تلگرام پیام بدهند. سابحة في.